Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne diýarymyz täze tehnologiýalary we ilmi gazananlary ornaşdyrmak, milli ykdysadyýaty döwrewatlaşdyrmak hemde diversifikasyýalaşdyrmak fiýadatyny ýa-da durmuşa geçirmek arkaly dünýäniň ähli ýurtlary bilen halkara hyzmatdaşlygyny işleň ötürýär. Şunda goňşy döwletler şol sanyna dogunlyk Awganistan, türkmen halky bilen köp asyrlyk dostlukly däp desturlary we taryhy meden umumlygy birleşdirýän Awgan halky bilen netijeli gatnaşyklaryň pugtlandyrylmagyna aýratyn ähmet berilýär. Öýdara hormat goýmak we ynanyşmak ýolgulary esasyna gurulýan döwletara gatnaşyklar iki tarapdan görnüşde üstünlikle ösürilýär. Türkmenistan Awganystanyň syýasy ykdysady durnuklaryna goňşy dogunlyk halkyň awadançylygyny we betewligini ulugdyklanma bildirýär. Bu babatda ýurdumyň üýtgewsiz garaýşy ýeňillikli esasy elektrik energiýasynyň we suwuklandyrılan gazyň iýerilmegine, durmuş maksatly desgalary gurup bermegine hünärmenleri taýýarlamakda ýakynan gollagyny aýdyn ýüze çykýar. Terginin yapılış davrasyna türkmen Awgan hyzmatdaşlygynyň ösüşine ýakynan gollaw berýänligi, şeýle-de sevite parahatçylygy we durnuklygy netijeli hyzmatdaşlyk hemde iki ýurdun arasyndaky dostlugy pogtalandyrmakda goşan şahsy goşantlar üçin hormat prezidentimize we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hoşallyk bildirdi.